owodana däl. Altyn asyrda bizde, bizim ýurdumyzda Türkmenistanda ýesim badyr. Edil Apple'ın öz abzoruna kyýalak owodana däl eliň alaňdy. Sebäbi abzorda Vision spesifikatlary bilen has çamlarak görünýär, eliňde edil Vision birazjyk ýarkyrak görünýär. Men özüme açyk renkli zatlary, ýarky zatlara gatkan bir lübitçil bolmamsoň, şu zat gaty gözüňe düşýär. Ýöne 17 modeliň trend renki Polybomu 17 alýanyň 100-den 99% şu renkde alýar. Näme üçin? Sebäbi 17 ulanýanyň görkezmeli. Batarey her ýylly 10-20% ulanýan zat iPhone'un batareyi. 17 modellerde bir kiçikçe nüansy bar. Egerde ulurak batareyli model, ulurak batareyli 17 Pro ullanasyn gelýän bolsa, onu SIM karta dakylmaýan, eSIM bolýan modelini almaly. Sebäbi SIM karta slotyň ýerine batarey ulardylar. Ýöne şulara SIM karta slotly modelini alsaňyz, batareýa obычny 16 Pro Max'yň batareýa ýalak bolýar. Ýene de öňki ýerine gelýär eSIM marada aýdymyzda. Altyn asyrda bizde, bizim ýurdumyzda Türkmenistanda eSIM badyr. Barýaňyz eSIM elektron SIM karta gerek diýseňiz, QR kod çykaryp berýär. Wi-Fi podключение edýäňiz, QR kodu skaner edýäňiz, eSIMli iPhone'lary ullanyp bolýanlar. Nädip ullanmaly? Ol bizde bolanoga diýip alada galmaň. Şol soragyňyza öňünden jogap berýän. eSIM bizim ýurdumyzda da bar, arkaýyn ullanyp bilýäňiz.